Salam. Salam. Sen bize serede oturan çağalara näme öwretjek? Saatçıkları öğretecek. Menin adım Yartuguluk, akıllıca özüm. Selim akıllıca bolsan köp zat öwrederin. Häzir saňa saat bilen günleri öwretjek. Ondan soňra ay öwretjek, ýyllarda aýtjak. Saat dili şeýle dursa saatçyklaryň ýary. Eger diller şeýle bolsa ýaty saklap bir bolly. Ulu dil şeýle kiçidi beýle ýatjak ikiň ýary. Saat dili şeýle dursa bir saat iki bolly. Ýaty sakla şeýle dursa saatçyk üçüň ýary. Saatlar şeýle görkezse onu saat üç bolly. Saat dördüň ýary bolsa diller şeýle durýar. Eger diller şeýle bolsa ýatmakda dört bolýar. Beşiň ýary şeýle bolýar, beş bolsa beýle durýar. Altyň ýary bolan wagty saat şeýle görünýär. Muňa seret alty bolly, seret bu ýediň ýary. Anha saat ýedi bolly, bu da sekiziň ýary. Sekiz bolsa şeýle durýar, bu da dokuzyň ýary. Ine saat dokuz bolly, ey dostum, seretmeli. Şeýle dursa onuň ýary, ine de on bolly. On biriň ýary şeýledir, seret on bir bolly. On ikiň ýary şonuň ýaly, anhada on iki bolly. Bir günde 24 saat bardyr çağalar belli. Indi bolsa çağalar, men size aýlar hepdeler günler barada aýtjak. Çağajyklar ýatda saklak, şonu hökmen bilmeli. Men bilen bile gaýtalan öwretjek men günleri. Birinji gün duşanbe, ikinji gün sişenbe, üçüncü gün çarşanbe, dördüncü gün penşenbe, beşinji gün anna, altıncı gün şenbe, diýinjali şun ýekşenbe, ýedi gün geçdi bir hepde. Kançagadyr ýene orada gaýtalaly günleri. Birinji gün duşanbe, ikinji gün sişenbe, üçüncü gün çarşanbe, dördüncü gün penşenbe, beşinji gün anna, altıncı gün şenbe, diýinjali şun ýekşenbe, ýedi gün geçdi bir hepde. Çağajyklar inni size aýlary öwretjek. Akyllyca öwrenseňiz onsoň uýgaýjak. Ýanwar, fevral, mart, aprel, may, iýun, iýul, awgust, sentýabr, oktýabr, noýabr, dekabr. 12 ay bar bir ýylda, 12 ay bar bir ýylda, 12 ay bar bir ýylda, 12 ay bar bir ýylda.